Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow yurdumyzyň har we hukuk goraýjylaryna degişli kömekçi hojalyklarda alınıp barýan işler we olarda bağ nakallaryny ýygyk etmek işleriniň derejesi bilen gyzyklandy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz köpetdagyň eteginäki gözel günjege geldi. Bir yerde Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň jaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hatabat berdi. Döwlet başlarymyz bir yerde harby we hukuk goraýjylarynyň maddi enzamynyň binýadyny pogturandyrmak, olaryň kömekçi hojalyklarynyň işini kämilleşdirmek hemde bütünleriň ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkidilmegine goşýan goşandyny mundan meýlekde artdyrmak bilen baglanyşly meseleler boýunça pikir alşdy. Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow, döwlet başlarymyzyň taşyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň kömekçi hojalyklar üçin bölünip berilen ýerleriň çyzgylary, olaryň tebigy aýratynlyklary barada giňişliň maglumat berýän tasamlar görkezdi we bu urda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli oba gojokçy alymlar we almy işgärler bilen birlikde bükünjüň toprak, howa hemde tebigy aýratynlyklary almy esasy öwrenildi. Şeýlekem bir ýerde ekiljek ekinleriň bağ nakallarynyň görnüşleri kesgitlenildi. Tarihten belli bolýarly, gadymy döwürlerde bir ýerleriň topragy hatyrlylygy bilen tapawutlanypdyr. Aýratynna bükünjekde üzümiň dürli görnüşlerinden bol hatyrlanypdyr. Häzirki döwürde alamlar bilen geçirilen almy barlyklaryň we degişli seçkiçilik işleriniň netijesinde üzümiň bol hatyrly we ýokary ýokumlyk derejesi bolan rawat, galkanyş, şaserpa ýaly görnüşler geçirildi. Munyň özi üzümiň güllüýän pursatlaryna geçirilen almy işleriň aýdyň netijesidir. Bir yerde döwlet başlarymyzyň garamagyna almaň, armudyň, hurmaň, garalyň, irigiň, howadyň, pisseň, zeytunyň we beýleki miweli agaçlaryň, üzümleriň dürli görnüşleri görkezildi. Mundan başga da damjalaýan suwaşlygymyň görnüşleri, suw ýygnamak üçin niýetlenilen howdanyň çyzgylary bilen tanıştyryldy. Vice-premier bir yerde ekrançyk ösürmegiň täzeçil suwlarynyň uralanyp, suwaşyň damjalaýan usulyny ulanmagyň meýilleşdirilýänini habar berdi. Munyň üçin bolsa derur bolan ähli taýýarlyk işleri amala aşyryldy. Taslamalar bilen bir hatarda taýýar önümleriň bir näçe görnüşleri, şol sanyna ýyrymişler görkezildi. Şeýlekem miweli baýlary ýygyk etmek üçin niýetlenilen dürli hilli enzamlaryň görnüşleri, olary ulanmagyň aýratynlyklary barada giňişleýin maglumatlar berildi. Hormatly prezidentimiz ilkinji nowatda ekologiýa abadançylygy, Türkmenistanlaryň ýaşaş durmuş üçin has oňoýly şertleriň döredilmegi nukdaý nazaryndan ýurdumyzda amala aşyrylýan umumilli bagy bostanlygy urmak maksatnamyzynyň ägir türlü ähmetiniň bardygyny belledi. Şoň bilen baglykda ýyratly ýerleriň golaýyna täze tokoý selgäs soluklarynyň döredilmegi, aýratynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň kömekçi hojalyklarynyň işiniň kämilleşdirilmegi bilen baglanyşly meseleleriň ýygyderli üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy we bu urda alınıp barýan işleri mundan meýlekde döwrebap derejede ösürmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Gorunluk ministri Günnogdaýew häzirki döwürde ministrlige degişli kömekçi hojalyklarda ekrançyk bilen bir hatarda mallaçyk ugurlarynyň ösürilýänligi, aýratynda düýdarçylyk hojalygyna degişli işleriň alınıp barýanyny barada hatabat berdi. Şeýlekem häzirki döwürde azyk önümçilik maksatly toplamlaryň ekrançyk we mallaçyk hojalyklarynyň bir näçesiniň hereket edýänligini, olardan alynýan önümiň mukdaryny artdyrmak boýunça derur işleriň alınıp barýanyny gaýdyrdy. Ministrlige degişli atçylyk toplarynyň, itçilik merkezleriniň balarlaryny saklamak ýaly kömekçi hojalyklaryň işini döwrüň tarap laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça derur işler edilýär. Bellenşýäli ministrligiň düýdarçylyk hojalygyna häzirki döwürde düýeleriň baş sanyny artdyrmak, olary degişli derejede ýygyk etmek işlerine möhüm ähmet berilýär. Şonuň bilen baglykda möhüm azyk önümi we adam üçin ýören ýakymlyk hataplanýan düýeçaly Bagawat şifahanasyny berilýär. Ýurdumyzyň jaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, dünýäniň süýdüniň, çalynyň, onuň ýüňüniň hem adam üçin ähmetlidigini belledi. Bu önümleriň ýokary azyklyk gymmaty bolup, insan üçin ören ýokumlydyr. Düýe süýdügi we çaly, taly goraşlygymna da işiň ulanýar. Döwlet başlarymyz kömekçi hojalyklaryň önümçigini artdyrmak, mallaryň baş sanyny köpeltmek, şeýlelikde dürli görnüşli oba gojalyk önümleriniň bolçugyny üpsün etmek meselelerine möhüm ähmet berilmeligini belledi. Munyň özi harby gullukçylaryň tögüşçiň taýýarlygy bedin taýdan taplanmak üçin bolýarly halal zähmet bilen terbilenmegine de aýratyn ähmetlidir.
Soňra döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew gullugyň kömekçi hojalygyna öndürilen önümleri artdyrmak, ýylyň ähli patyna adyk, göýek we bakça önümleriniň önümçigini ýola goýmak ugruna alnyp bolýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli kömekçi hojalygyň düzümine göýek we bakça önümlerini ösürip ýetişdirmek, miýwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen bir hatarda, ol ýerde mallaşyk we guşçuluk ösürmek, olaryň başlagyny artdyrmak ugruna degişi işler alnyp barlýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, kömekçi hojalyklaryň işiniň ösürilmeginiň diňe bir öňüm bolşygyny öpüş etmekde däl, eýsem ýaş eskerleriň wähmete bolan sevgisini ösürmekde aýratyn ähmiýetligini belledi. We dähmet terbiýesiniň töwüşçüň taýýarlyk, beden terbiýe, sport ulgamy bilen bir hatarda işeňleşdirmegi ugruna zerur tagallary etmegi taşyrdy. Soňra Içeri işler ministri Çakyýew ministrlige degişli hojalyk müdürliginiň ýanynaky mallarçyk we guşçuluk toplumlarynyň işiniň netijelik häzete eýe bolmak ugruna durmuşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Şeýle hem degişli düzümlerde gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olara iýdek işleri ýokary derejede ýerine ýetirilýär. Bu bolsa et we süýt önümçigini artdyrmakda ähmiýetli bolup durýar. Mallaryň hemde guşlaryň otin binýadyny pugtulandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ministerligiň daşogy Lewap we Mary vilayetlerine hojalyk bölümleri kerek edip, olarda ekrançylygy, üzümçiligi we mallarçylygy ösürmek, ýedilýän uşlaryň görnüşlerini artdyrmak hemde ýumurtkanyň önümçik mukdaryny köpertmek boýunça zerur işler edilýär. Ýazyrky döwürde döwlet daşlarymyň taşygyna laýyklykda harby we hukuk goraýjydarlar üçin niýetlenilen atçylyk toplumynyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow we Içeri işler ministri Çakyýew ýüzlenip, ýazyrky döwürde ýurdumyzyň owa hyjylyk hünärmenlerinden we alimlerinden ibaret toparyň ýurdumyzyň şäherlerine bar bolan meýdan atlarynyň gelip çykyşyny öwrenýändigini we burada degişli maglumatlaryň toplanýanyny belledi. Döwlet daşlarymada meýdan atlaryny almy taýdan içgin öwrenip, olaryň renk aýratynlyklaryny, aýratynna gyýr renkli meýdan atlarynyň seleksiýasyny öwrenmek boýunça degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra ýurdumyzyň baş prokurory Attaýew prokuratura idaralarına ekrançyk we bağ ekmek boýunça bölünip berilen ýerlerde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, miýweli bağlaryň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek ugruna ýerine getirilýän toplumlaryň işler barada hatabat berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epetov bu düzüme degişli kömekçi hojalygy döretmek, onuň binýadyna göýek we bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmek, bar bolan taýyly we miýweli bağlara degişli derejede iýdek etmek boýunça ýaýbanlandyrylan giňmeçerli işler barada hatabat berdi. Şeýle hem Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ministrlige degişli taýyly we miýweli bağlara iýdek etmek, olaryň şäherini giňeltmek, şonuň ýaly miýweli bağlaryň görnüşlerini köpertmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde bağlara iýdek etmek işleri dogry derejede dowam edýär. Soňra Adalet ministri Muhammedow ministrlige degişli ýerlerde ösürilip ýetişdirilýän miýweli bağlaryň görnüşlerini hemde mukdaryny artdyrmak, olaryň hatyrlylygyny mundan meýläkde ýokalandyrmak ugruna amala aşyrylýan agrartenik şäherler barada hatabat berdi. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kulew hormat prezidentimizden taşygyna laýyklykda gullugyň garamagyna döredilen hojalyk hataplaşygynaky döwlet idarasy bolan hojalyk durunuş direksiýasy tarapyndan degişli işleriň alınıp barýanlygy, onu göýek ekrançylygy ösürmek boýunça zerur işleriň ýerine getirilýänligi barada hatabat berdi. Häzirki döwürde guşçuluk toplumynyň çägini giňeldip, guşçuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň şeýle hem ýaradyşxananyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barlýar. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew gullugyň kömekçi hojalygy üçin bölünip berilen ýerleri ýaly ekiş mögsümine taýýarlamak we ol ýerleriň toprak howa aýratynlyklary nazara alınıp, ekiljek bağ nahallarynyň görnüşlerini kesgitlemek boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlaryna bar bolan kömekçi hojalyklaryň işini ösürmek, onuň çäklerine gaýtadan işleýän önümçik kuwatlyklaryny döretmek, şeýlelikde harby gullukçylaryň töwüşçüň taýýarlygynyň sport bilen bolşaýaly arasy ähmiýet bilen utgaşdyrylmagyna mühim ähmiýet bermegi taşyrdy. Hormat prezidentime de vice-premier ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow ýüzlenip, almy tarapdan öwrenilip, toprak howa şertleri nazara almak bilen künji, günewakar, weytun ýaly ösümlikleri ösürip ýetişdirmek hemde gaýtadan işlemek bilen ýokary ýerli ösümlik ýagyny öňdirmek hemde bu azyk önümle bolan islegleri dolu kanagatlandyrmak bilen baglanyşykly degişli görkemeler berdi.
Döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýdarlaryň şahsy düzümleriniň topraga bolan ihlasını, söýgüsini artdyrmak meselelerining wajypdygyny öňe çekip, bu işleriň degişli derejede ötürmegine himme taraplaryň esasda we üren jogapkärçilikli çemeleşilmeligini belledi. Yaş nesli terbiyelemekde mühim orny egeýän agaç nahallaryny ekmek ýaly asylly iş bolsa, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlanmagyna, daş gorşawyň aýygyl saklanmagyna ýardam edýär. Biziň ýurdumyz bagy bosanlygyň, gur bagly seýilgäçleriň hemde göýek tokoýlaryň mekanyny gurulýar. Munyň özi iri watanymyzyň okunly ösýänliginiň we özgörýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Bu bolsa ahyrky netijede adam ömrüniň dowamlylygynyň artmagyna şertlendirýär diýip mehriban arkadagymyz belledi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde oturdulan ýaş nahallar synlady. Häzirki döwürde daýhanlaryň we bagbanlaryň durmuşyny mühim mewsum başlanýar. Bahar paslanyna ekinleri, bağ nahallaryna ýokary hili ýydyk edilmegi, olaryň taýyşly ösüşini we geljekde bol hatyrly bolmagyny üpçün edýär. Şu günler bağ nahallaryna ýydyk etmek, topragy guruplandyrmak işleri dowam edýär. Bir ýerde ekilen miweli bağlaryň her bir görnüşiniň özüniň kesgitlenen ýeri bolup, olar belli hatarlaryň ugry boýunça çekilipdir. Bir ýerde alman, armadyň, şetdalyň, garalyň dürli görnüşleri bar. Şeýlekem bağ ekilen meýdanyna hoýuň, pisseň, zeytunyň we hurmaň ösürilip ýetişdirilýänini bellemeli. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde oba gyjygyna giňden ulanýan suwurşlygyna degişli enjamlar, olaryň häsiýetli aýratynlyklary hemde bu enjamlaryň tuğ serişlerini taşytlamakda bar bolan ähmiýeti bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz şu günler üzümleri we bağ nahallaryna ýydyk edilýän pursatlaryň gelenligini belläp, bu işleriň agriten kadra laýyklykda ýerine getirilmeligine üns çekdi. Milli liderimiz bir ýerde hurma nahallarynyň çyýbygyny çyrpyp, bağ nahallaryna ýydyk etmegiň ýazgy mewsümine badalga berdi. Bagbançylykda her bir pursatyň gymmatlydygyny nazara alanyňda, miweli bağ nahallaryna ýydyk işleriniň öz wagtyna geçirilmeginiň ägir türlü ähmiýeti bar. Bahar paslanyna ýerine getirilýän ähli işler, şol sanyna ýaşajyk bağ nahallaryna edilýän ýydykler kada laýyk ýagdaýda ýola goýulmalydyr. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň dürli künjeklerini, açyk meýdanyna miýgoçylygyň, üzümçiligiň ösürmeginiň göýe kırançylyga mühim ähmiýet berilmeginiň öňüm bolşugy bilen bir hatarda ekologiýa taýdan sagdyn gorşawyň emele gelmegine ähmiýet edilýänini belledi. Harby gullygyň we sport hemde zähmet bilen işiň meşgullanmagyň taýyşly utgaşdyrylmagy, saglygyňy we ruhyny berkedýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Beden terbiýanyň, sportyň zähmet bilen utgaşdyrylmagy ýaşlar üçin aýratyn ähmiýetidir. Çünki olar şahsiýetiň taýyşly kemale gelmegine ýardam edýär diýip mehriban arkadagymyz aýtdy. Öňümüzdäki şenme güni ýurdumyzda nowatdaky ähkalyk bağ ekmek dabarasy geçiriler. Dep bolşýaly bir dabara ata babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryna we paýlygyň nyşany hökümine Nowruz bayramynyň öňü siratyna gurulýar. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlary harby düzümleri kämilleşdirmäge ägir türlü üns berýän üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, öňlerine goýulan wezipeleri gyşarnyksyz hemde öz wagtyna ýerine getirmek üçin mundan meýlekde ähli tagallalary etjekdiklerini anlardylar. Hormatly prezidentimiz bükün jogyň tätin tebigatynyň gözelligini aýratyn belledi. We dağ derelerden akyan çeşme suwlaryny rejeli ulanmaga hemde bükün jokları bağı bostanlyga öwürmäge degişli meselleri hemişe üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Hemde öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady.